Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukval propotlaryň üdürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukval propotlaryny elanýan Dünýä Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň Türkiýede türkmen halyçylarynyň hukuk görüş diýen bugünkü sanyna gatnaşan söhbetdeşlerimiz Türkiýedäki hukuk görüşini alyp barýan türkmen halyçylardan Imamguly Emir gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Uýansan türkmenleriniň halyçy Kadir Seýdogly sizem hoş geldiňiz gepleşigimize. Hoş bulduk. Ýaşulym, sag bolun. Ine söhbetdeşler, Türkiýede dasar uluslardan getirilen halylara salgytlar ýokarlandy. Hawa ine Imamguly Emir sizem İstanbuldaky türkmen halyçylardan biri höküminde Hawa şu döwletden öz hakyňyzy, hukugyňyzy talap etmek üçin hukuk görüşini alyp barýaňyzda. Indi Türkiýede dasar ýurtlardan getirilen hallardan alynýan salgyt haçan ýokarlandy we näçe esde ýokarlatdylar bahalary? Türkiýede 12 fevralda täze kanun çuruğu boldy. Türkiýe hökümeti baş ýugurtdan gelýän halylarymyza Awganistan, Pakistan, Türkmenistan gelýän hallarymyza 1 metrine $22 masraf bolýar. Şipillen şu tarihten soň 1 metrine $116 masraf bolýar. $116 salgyt goýdular, ha? Metrine koydular metrine. Soň şurada bizler Türkiýede türkmen haly söwdagerler bolup takriben bir 70-72 tane dükkan söwdager kompanymiz bar. İşleşýän bular bilen oturup gürleşip bulardan köpreklerimiz bolsa şunu işi goýdular. Men başaryp bilmeýän diýdi. Soň Hudaňyň birin kömegi bilen 3 aýdan beri sergeldan bolup Türkiýede ekspertçiler birleşigi Awganistandan Haly Ittihadiýe birliginden medaga diýip bular bilen bizler şu 2,5 aýda şunçalyk köwüşişimiz boldy ki muny 1 million 2 lek neferimiz bar eken. Awganistan we Pakistan hemme şu türkmen familielerimizden şolara sul garyndaşlarymyza kömegimiz eger Allah için şu köwüşiş edeleri şükür bizler iň owul eden işlerimizden şöyle birleşik edip bizler bir jemgyýet gurduk. Şu jemgyýetimizin ady Awganistan Türkmenleri Sosial Ýardymlaşma Jemgyýeti diýip. Bu jemgyýetiň üstünden bolsa owul bilen Türkiýedäki halyçylar başkany bu jemgyýetlerle oturuşluk edip hatlarymyzy ýazyşyp Ankara gidildi. Ankara gitjek bilen ýalaý gitmedik. Ankarada Ekonomi Bakanlygyndan tarih aldyk. Bu tarih ministerliginden hawa. Bizler bu görüşmämizde oňat gowy gepler aldyk. Hoş bolduk. Şipilleki şunça bu netije berdimi? Bu netijemiz şunçalyk boldy, köp ýaxşy boldy. Hudaýa şükür. 1 metr halyny siz $20 alsaňyz hem $150 üstünden tek berýärdiňiz. Gümrük berýärdik. Şipillen halynyň bahasy $116, $62 bahasyny düşürdiler. Netijemiz şunçalyk gowy boldy. Ýene-de bizler şipillenen mana ýola çykdyk. Ankara'dan ötdük. Denizli diýoram bir şäherde tarap gidip barýarys. İnşallah Awganistandan otak Haly Ittihadiýe reisimiz İsmetullah Han geldiler, ağamız geldi. Ördäki başga halyçylar birliginden, jemgyýetinden neferler bile 10-12 nefer gelip, olaram inşallah Türkiýanyň reisi jumhury bilen bir jelse edildi. Türkiýanyň prezidenti bilen duşdular, ha? Prezidenti bilen duşdular. Bu prezidentle duşan bu prezidentine bizleriň malumatymyz şunçalyk boldy. Gaýgylarymyzy bizler aýtdyk. Baýmyz şol boldy. 4 mülkden bolsa Türkiýede hiç bir gümrük alynan ýok. Bu 14 mülkün içine Suriye, İsrail, Kıbrıs diýeniňizde. Şu ýurtlardan bolsa gümrük alynan ýok. Bizler aýtdyk, bizlerim diýdik Türkmenistan, Awganistan, Pakistan kardeş dilimiz bir, watanymyz bir. Bizler bir hemmemiz musulman bir, dogan bir diýip aýtdyk. Şu direkten bizlerim şol 14 arasyna al diýdik. Indi Imamguly Emir, onda diýmek şu Türkiýedäki türkmen halyçylarynyň hukuk görüşini diňe Türkiýedäki türkmenler däl, beýleki ýurtlardaky halyçy türkmenler hem goşulyp gollap berýär, şeýlemi? Şöyle goşulyp birlik bolup hareket edelim, ýola çykalyň diýdik.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bugünkü temamyz Türkiýede türkmen halyçylarynyň hukuk görüşi. Ine ýaňy Istanbuldaky türkmen halyçy Imamoğlu Emirden maglumat aldyk. Diýmek, Türkiýede türkmen halyçylarynyň hukuk görüşini beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmen halyçylara gollaw berýär. Ine şu wagt Imamoğlu Emir bilen bile Istanbuldan çykyp Türkiýeň deňiz kenarlarynaky turistik şäherleriň halyçylary bilen duruşup geçirip ýören Owganstandan Surukdan bir türkmen halyçy var. Kadir Seýdogly. Inni söz namatyny Kadir Seýdoglyna bereli. Kadir Seýdogly, Türkiýede daşary ýurtlardan getirilýän hallara, alaytada türkmen hallaryna gümrük salgytlarynyň ýokarlanmagy netijesinde döreýän kynçylyklar Owganstandaky, Pakistandaky we beýleki ýurtlardaky halyçylyk bilen meşgullanýan, halyçylyk bilen güzeranyny aýlaýan türkmenliň durmuşyna nähili täsir etdirýär? Şu arada Azatlyk Radiosynyň üstülen bir dünýä türkmenlerine maglumat beräýsiňiz. Söz sizde. Bizler dünýä türkmenleri bolup, hazır beter gyn günaga alypdys. Afganistan'da billerin garyndaşlarymız hali işler bilen uğraşıp durýar. Ondan soň Pakistan'daki Türkmen gardaşlarymız hem halydan başga iş bilmeýärler. Bizler hem mana ata-babadan gelen mesleğimiz halyjy boldugy için, halydan başga işi bilmediğimiz için Türkiýe Cumhuriýetem bu halamyň ýanak bir gummatçylyk edip, gümrüklerini ýokardan tutup artdyryp, biraz günlerimiz gyn günaga aldy. O tarapdan haly gelen piller gümrüklerimiz biraz bolsa düşmese, billerin burada halı satmamız gyn bolup barýar beter. Kadir Seýdogly, ýaňy Imamoğlu Emir aýtdy, biz diýdi hem Türkiýedäki halyçylar bolup öz hukuk görüşimizi alyp barýar. Onuň Owganstandan, Pakistandaky beýleki ýurtlardaky türkmen halyçylar hem bizi gollaýar. Türkiýeň prezidenti bilen görüşdiler diýe. Türkiýedäki türkmen halyçylaryna Owganstandaky, Pakistandaky we beýleki ýerlerdäki özüňiz ýaly haly täzirleri, halyçylary şu Türkiýeň gümrük bahalaryny peseltmek barasynda, şu türkmen halyçylarynyň işlerini, gatnaşygyny hasam ýeňilleşdirmek barasynda siz nähil tagallar edýäňiz, nähil kömek edýäňiz, şu işe nähil gatnaşýaňyz? Biller hakymyzy aljak bolup, mana şolar ýanak ýerlere gidip, derdimizi aýdyp, derdimizi diňletjek bolup gezip durýar. Hazır biller İstanbuldan çykdyk, İzmir'e, sahil taraplaryň hemme ýerlerine gidip, deniz kenarlaryna, garyndaşlara, haly işler bilen uğraşan agalara gittik, hemmejig bilen hat aldyk. Indi mana Afganistanyň prezident ýardymjysy Reşit Dostum, ondan soň haly prezidentimiz, başkanymız, onlaram gelip birlik bolup hakymyzy talap edip durýar. Billerin Türkmenistanymyz bilen Afganistanymyzdan gelen hallaram, şol 14 ýurtdan siller gümrük almadyňyz ýanak billerden hem gümrüňizi almaň diýip hökümete şu bilen arz etýär. İnşallah umytymyz şol ki hemme türkmen bolşup elimizden geldikçe sosyal medyada ya da sizin gibi bir ağalarımızın kömekleri bilen hakkımızı arayaz. İnşallah sesimizi eşitmek isteyaz. Bugün olmasa erte inşallah umit etýärs ki devlet bilen dertlerimize derman bolup şol gümrükleri kaldırsın deyip arz etýärs devletimize. Sizin şu wagtky türkmen halysynyň hukuk görüşi barada alyp barýan taýlarlaryňyza Türkmenistan tarapdan bir kömek bolýarmy ýa-da bir şu tarapdan şeýle kömek bolsa diýen bir pleňir haýyşyňyz barmy? Türkmenistan tarapdan billere hazır hiçbir kömek bolanok. Ama biller istiyas ki Türkmenistan'daki billerin yaşullarımız billere kömek etse prezidentimiz beter gowy bolar, beter hoş bolar. Türkmenistan'ın, Türkiýanyň gardeş bir vatan boldugy için gepinin diňleýärine yani inancım var. Kadir Seýdogly, Owganstandan haly täziri, Istanbuldaky haly täziri Imamoğlu Emir bilen bütün halyçylardan şu Türkiýede türkmen halyçylarynyň alyp barýan hukuk görüşini gollaw gözläp ýörsiňiz, tagalla edýäňiz. Alyp barýan işleriňizde Imamoğlu Emir, Kadir Seýdogly size uly üstünlük arzu edýär.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyna Türkiýede türkmen halaçylarynyň hukuk görüşdiýen tema boýunça İstanbuldaky haly täziri Imamoğlu Emir bilen Owanstandan haly täziri Kadir Seydoğlu'nyň şuwa Türkiýede hukuk görüşiniň içinde öz kardeşleri halaçylar bilen edip gören tagallalary, alyp barýan işleriniň edil üstünde durup şolar bilen söhbetleşip etdik. Şolardan maglumat aldyk. Mehman dogonlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan Azatlyk Radiosynyň azap tolkunlaryna ýene-de duşuşýançak hoş sag bolun.